Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bugünkü şüphelere jogap atly dersimizde bidgatçylaryň men barada ýaýradýan käbir yalan, töhmet we esasy bolmaýan gurrumlaryna jogap berers. Olaryň men barada diýýän zatlarynyň käbiri, wahabi, keramati, şefaati, qabr ziyaretini inkar edýär, welileri inkar edýär, mezhepleri inkar edýär, Tarawan inkar edýär diýip başga-da bir sürü asly bolmaýan gepler eýredýärler. Ady başga diýip gördüler, niredelik belli diýip gördüler, kafir diýenler amma birinji bilen men barada her hili asly we esasy bolmaýan gurrum ýaýradýanlar bir topar däl musulman doganlar. Bular bir näçe toparlar. Bularyň esaslary, bularyň esasy bölegi tarikatçy, bidgatçy soplar. Bulardan başga-da radikal tekfirjiler bar. Bular barada biz ençeme derslerde öň aýdyp geçdik. Bu wagtyny bulan sesi kesildi. Buların arasında Fethullahçılar var. Fethullah Gülen cemaatinden bolan azanlar var. Bundan 15 ýyl mundan bular Fethullah'a öwliýa diýip ýören wagty, bu adam öwliýa däl, şeytan size allap ýör diýip bularyň bir näçesine jogap berildi. Bul maňa atdakýanlaryň içinde Fethullahçylar bar. Bularyň bu wagt sesi kesildi alhamdulillah. Habaşy jemaati bar. Radikal sowaplaryň bir topary. Şigalar bar. Türkmenleriň içinde şigalar bar. Musulman doganlar, käbirleriň habary ýok. Bular kan özlerini belli etmeýärler. We musulman bolmaýanlardan ýegowalar we evangelistler bar. Hususan evangelistler barada aýry ders goýduk musulman doganlar. Bu toparlara we sektalara musulman doganlar aýry reddiýe derslerimizde ýa-da ogrudan soraklaryna mail arkaly jogap berip gelýäs we bular halka tanadyp gelýäs. Şol sebäpli bular her fursatda bir zat diýip meni yerli ýerden garalajak bolýarlar. Bularyň haýsy topardan ony bilmeýän, habar bolmaýan kişi bularyň hemmesi bir mikadiýe, emma aslynda bir näçe topardan ibaratdyr. Indi musulman doganlar bularyň orta atýan asylsy we esasy bolmaýan gurrumlaryna tertip boýunça jogap bersek, birinji aslym Aşgabatly, milletim türkmen, teke tiresinden kökümüz ahallan. Käbirler Eýrandan niýe, käbir başga ýerden niýe ýok, Eýrandan hem däl, türkmen sahradan hem däl, başga ýerden hem däl. Kiçiligimizden musulman doganlar dinimizi öwrenip başaranymyzdan dinimize amal etjek bolup gaýrat edýäs. Dinimizi islamy öwrenmek üçin daşary ýurda çykdym we şu wagt Türkiýede ýaşaýan we Allah Taalaň fazly keremi bilen dinimizi öwrenmeklige dowam edýän. Ýene bir gurrumlary bilen ady başga diýip bir sürü gurrum orta atypdyrlar. Pasportdaky adym musulman doganlar Beg Muhammed. Familiýam Allah Nazarow. Derslerimin aşagynda familiýama ýazylanna ünsberseňiz Allah Nazar diýip ýazylgydyr. Sebäbi şu familiýamyzyň soňundaky o ýewler we musulman doganlar türkmene degişli zat däl. Kommunistleriň bize dakyp giden goşulmasydyr. Mysal üçin Magtymoglu Pragy diýäs. Magtymoglu Pragyýew diýemzok. Ýa bolmasa Döwlet Mämet Azady, Döwlet Mämet Azadyýew diýemzok. Ya olmasa Seyit Nazar Seydi. O şoňa meňzeş. Asal türkmenli bolmalysy musulman doganlar şu soňunda o ýewler bolmaly däl. Ya plan ogly plany bolmaly, ýa-da näýanky. Mysal berşimiz ýalak Seyit Nazar Seydi, Döwlet Mämet Azady görnüşinde bolmaly. Şonuň üçin hem derslerimiziň aşagynda adym ýazylyny o ýewi aýryp ýazýas. İnşallah geljekde hökümetimiz şol goşulmalary aýryp asal hakyky türkmenli bolmalysy alagadyp aslyna gaýtarar diýip umyd edýäs. Akidam musulman doganlar ähli sünnet. Mezhep inkar edemzok. Mezhep inkar edýänleri inkar edip ýörüs. 4 mezhebem hakdyr. Bir musulman kişi fıkıh öwrenende belli bir mezhepden öwrenmelidir. Hususan öz ýurdunda haýsy mezhep ýaýran bolsa, ýani ähli sünnetiň 4 hak mezhebinden haýsy ýaýran bolsa, şondan öwrenmegi has dogrudur. We bizden haýsy mezhepden fıkıh öwrenýän maslahat soraýanlara biz hemişe şunu maslahat berdik. Biziň ýurdumyz Hanafi mezhepden, şol sebäpli hem Hanafi mezhepden fıkıh öwrenmeli diýip hemişe şunu maslahat berýäs. We Hanafi mezhebiň kitaplaryny maslahat berýäs. Bidgatçylaryň töhmet atşýaly, şefaati, keramati, öwliýalygy, qabr ziyaratini, sadaka berip sogawyny öllere başlamagy inkar edemzok. Beter tassyg edýäs. Bu biziň akidamyz şol. Biziň derslerimizi dinläp gelýän musulman doganlarymyz şu geplere şaýatdyr. Emma musulman doganlar şefaat, keramat, welilik, pirlik ady bilen musulmanlaryň arasynda bidgatçy ahun pirleriň ýaýradýan asly we esasy bolmaýan delilsiz gurrumlaryny inkar etdik, inkar edýäs we bundan soňra inşallah inkar ederiz. We bu toparlaryň içinde musulman doganlar esasy maňa Wahabi diýip ad takyp töhmet atýanlar tarikatçy, bidgatçy sowaplardyr. Sebäbem musulman doganlar bu bidgatçy sowaplaryň we bularyň bidgatçy pirleriniň dine ters ýerlerini açyklap durur. We Allah Taalaň fazly bilen şulara alanan näçe musulman doganlaryň toba gelip dur. Bularyň maksady näme musulman doganlar? Men barada şüphe ýaýradyp,
asly we esasy bolmayan gepleri ýaýradyp bilmeýän adamlara ýigrendirmek, gorkuzmak we dinlemez ýaletmekdir. Şonuň üçin musulman doganlar üns berseňiz dinlemäň diýendirler. Sebäbi dinleseň olaryň ýalňyşyna düşünjek, göz açyljak. Şol sebäpli durman dinlemäň diýendirler. Näme üçin dinlemeli däl? Ey Muhammed Allah nazar pardy sünnetini kär edýärmi? Halala haram diýärmi ýa-da harama halal diýärmi? Bularyň bidgatçy pirleri ýaly halka toslama hadis hekaýe gurrun berýärmi? Ýa-da dine täze bidgat ýörelge goşýarmy? Ähli sünnetin akide esaslaryny inkar edýärmi? Şeýdip sorak görün. Musulmançylykdan çykýan bir zat diýdimi? Ähli sünnetten çykýan bir zat diýdimi? Açyk aýdyň delil aýdyp bilmezler size. Ya Wahabi diýerler, ýa-da diýmedik zadyma diýdi diýerler, ýa-da derslerimin her ýerinden bir zat kesip şeý diýjek boldy, beý diýjek boldy diýerler. Ýa-da musulman doganlar şahsiýeti dil uzadyp at takmakdyr edýän işleri. Bu da bidgatçylardan geňdäl her kim özüne gelişýänini edýändir. Açyk aýdyň delilleri ýokdur. Şo deliller bolmanyny üçin Wahabi diýip at takýarlar ýa-da şahsiýeti dil uzadýarlar. Her birimiz insan musulman doganlar, her molla, her ahun, her şeyh ýalňyşyp biler. Bunda gurrun ýok. Emma musulman doganlar üns beren ýalňyşlar Qur'an we sünnetten delil bilen subut edilýändir. We üns berseňiz musulman doganlar bar bilýän zatlary şol Wahabi diýip at takmakdyr. Çala özleri bilen alalaşmayan birine gön Wahabi diýip goýberýärler. Ýa-da bir zat orta atýarlar, baryň gyzyklanyp görüň şolardan delil sorak görüň, berkisi delil. Şu diýen zadyň Qur'andan we sahih hadisden sahabalardan delil barmy diýsen, gönüň şahsiýetine hüjüm edip Wahabi diýip at takyp seni garalap, sen üstüne hüjüm edip ugrarlar. Wahabi sözünem üns berseňiz musulman doganlar aslynda iň köp ulanýanlar birinji bilen şiýgalardyr. Ähli sünnet musulmanlar garalamak üçin şiýgalar sünnilere Wahabi diýerler. Hatda bir şiýga towa gelip sünni bolsa, sünni boldy diýenoklar Wahabi bolupdyr diýerler. Ondan sonra musulman doganlar gowy üns berseňiz Wahabi sözüne iň köp ulanýan toparlar bidgatçy soplardyr. Aslynda musulman doganlar Wahabi diýip aýry bir akida, mezhep ananç ýokdur. Bidgatçy soplar Arabistanyň hususan Mekke Medineň alymlaryna Wahabi diýip at takýarlar. Sebäbi musulman doganlar ol ýerin alymlary bidgatçylara garşy berk durýarlar. Arabistanda bulara, ýani bidgatçy soplara ýol berilmeýär. Şol sebäpli musulman doganlar Arabistanyň Mekke Medineň alymlaryna bidgatçy soplar Wahabi diýip at takýarlar. Bu bidgatçy soplaryň düşünjesine gara musulman doganlar dini diňe bularyň bidgatçy pirleri bilýär. Ha bulardan başgasy şüphelemiş, Wahabimiş, bir zatmış. Wa üns berseňiz musulman doganlar kim bu bidgatçy soplaryň dine täze goşan zatlaryny kabul etmese, inkar etse, oňa da gön Wahabi diýip goýberýärler. Aslynda musulman doganlar Arabistanyň köne alymlary bolsun, soňky alymlary bolsun, 4 mezhebiň biri bolan İmam Ahmediň mezhebi bolan Hanbali mezhebinden we berýän fetwalarynyň aglaby bölegi Hanbali mezhebindendir. Bidgatçylaryň käbirleri bunu bilýärler. Käbirler bolsa zır jahil bundan hem habar ýok. Olar Wahabi diýip aýry mezhep ýaly akida ýaly diýip tanadýarlar bilmeýän adamlar. Mysal üçin şiýgalar aýry bir firqa, aýry bir akida, ibadetlary başga, inançlary başga, ýol ýörelgeleri başga, namazlary bizinkiden başga, azanlary ähli sünnetinkiden başga, täretlere çenne ähli sünnetinkiden ütgeşip öz başlaryna aýry bir akida we aýry bir firqa şiýgalar. Emma Arabistanyň musulmanlarynyň akidasy mezhepleri ähli sünnet, hususan fiqhda Hanbali mezhepdendir. Hacı umra gidýän musulman doganlarymyz buňa özlerem şaýat bolup bilerler. Şol Qur'an, şol azan, şol qamat, şol namaz, şol hac, şol umra, şol hadis kitaplarymyz bir käbir fiqhi meselede käbir tapawutlar bolup biler. Bu da 4 mezhebiň arasynda bar zat. Netijede musulman doganlar Wahabi diýip aýry bir mezhep, aýry akida ýokdur. Bidgatçylaryň öz bidgat ýörelgelerini kabul etmeýän musulmanlar garalamak üçin ulanýan sözlerdir. Şol Wahabi diýip gurlaýanlar gözläp görüň, ýaşygadyr. Hususan bizim içimizdekiler bidgatçy soplardyr. Şonuň üçin musulman doganlar kim oňa muňa Wahabi diýen bolsa, şonuň özünden äge boluň. Gözläp görseňiz şol gepi diýen bidgatçy sop bolup çykar. Wa maňa da musulman doganlar Wahabi diýip at takýanlara toba edip halallyk soraýançalar hakym halal däller, kıyamatda halallaşmaly bolarlar. Bize bir Allah sığınmalydyýas. Qur'an we sünnete gara bolmaly diýäs, selef-i salihin sahaba gara bolmaly diýäs, 4 mezhebe gara bolmaly diýäs, dine täze zatlar goşmaly däl diýäs. Hemma aňyrdan diniň arkasyndan çörek ýören, haram hormallaryň biri çykýa, halka azyryp ýören ýasama piriň biri çykýa, halka azaşdyryp ýören bidgatçy ahunyň biri çykýa, öllerden zat dilemeklige öwredýä, Qur'an okap märekelerde milletden pul toplaýa, Mevlud okap berjek diýip millete allaýa, Mevlud okalaýan ýerik peýgamberiň ruhy gelýär diýip halka allaýa. Bulara hak ýolda bolmalymış. Allah wa'da etmäge, Allah sığınmaga çagyrýan, Qur'an we sünnete we selef-i salihine sahaba we 4 mezhebe göre bolmaly diýenem Wahabi bolmaly. Kıyamet günü şeý diýip at takýanlar Wahabi diýip halallaşmaly bolarlar. Sözümüz jemlesek musulman doganlar, maksadymız musulman gardaşlarymyz bilen bilenjämizi paýlaşyp
doganlarymyzy Qur'an sünnete, sahabalaryň selef-i salihiniň ýoluna, dört mezhebiň ilmine çağırmakdyr. Niyetimiz, arzumuz dünýäde, hususan türkmen halkymyzyň içinde kelime-i tawhid ýaýrasyn, islam musulmançylyk ýaýrasyn, berkesin, Allah ýolunda bolalym, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň ýolunda bolalym we sahabalaryň selef-i salihiniň ýolunda bolalym. Pek arasy halal adamlar bolalym. Haram işlerden, erwet kılık häsiýetlerden daş bolalym. Ar namusly edep hayaly bolalym. Ummatçy, watançy bolalym diýip gaýrat edýäs. Maksadymyz şular musulman doganlar. We bu niýetimize musulman doganlar özünden başga hak ilah bolmayan Rabbimiz Allah Taala şaýatdyr. Allah Taala bizi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň ýolundan, sahabalaryň ýolundan aýyrmasyn. Azaşyp gören doganlarymyza da Allah Taala hak ýola gelmek nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.